Salam, mehriban yurttaşlar, salam, eziz kardeşler, hoş geldiniz. Şuguna sizin bilen yeni teşri Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň Türkmen vatandaşlarymyza tanıştyrylşyna yine dowam edildi. Şuň ekranlarda. Hoş geldiniz hemmeňiz. Şuň Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 14-nji maddasy bilen vatandaşlarymyzy tanıştyrmakçy. Häzir men okap bereýin, oson kardeşler siz ýorumlasaňyz. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 14-nji maddasynda şeýle diýilýär. Yer we yer asty baýlyklar, suwlar, ösümlik we haýwanat dünýäsi, şeýle hem beýleki tebii baýlyklar Türkmenistanyň umummilli baýlygy bolup durýar. Döwlet tarapyndan gowrulýar we rejel peýdalanmaga degişlidir diýilip. Şu 14-nji maddasynda şeýle bellenip geçilýär. Şuna öz pikirlerimizi aýdalyn vatandaşlar, kardeşler. Merdan kardeş size söz verelim. Öyle men eline kaldırmadım. Sesim nerede? Oğlu Oy. Durum söylerak ne olsun? Metmeli oldu. Şurada gene bir neme berip geçeyim men. Ýazypdyr da şu madda Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň yer we nebit gaz we suw serişdeleri, ösümlikler we haýwanat dünýäsi tutuş halka degişli umummilli baýlykdygyny we olaryň döwlet tarapyndan gowrulmalydygyny belläp geçipdirler da. Şoňa komment berseňiz. Öňkürinde boşlaňyz. Aşdyna. Şimdi şöyle edelim. Konstitusiýa diýende döwlet gurulşy bolanda anayasa diýerler. Kaýerde konstitusiýa diýketçe hökmany suratda bolýandyr we näme diýmek şondaky ýazgyň maddalar bilen döwlet gurulşynyň ýa-da halkyň şu ýol bilen ýörejekdigini, ýolunyň ýörelgedigini aňlatýan ýazyly bir dokumentdir konstitusiýa diýmek. Şimdi bilşimiz ýaly Türkmenistan Rus Federasiýasynyň nämesi guberniýa hokmunda ýani bize häkimet başyndakylar görkezýänlerim hukukly bolan soň, Rus hukukly bolan soň bu näme üçin onda konstitusiýa ýazylýar diýmekde bir döwlet gurulşynyň wadygyny görkezmek üçin özleriniň halk tarapyndan seçilendigini görkezmek üçin halkyň döwlet gurulşynda ýani ýurtdolandyrylmışda yeriniň bardygyny görkezmek üçin resmileşdirmek görkezilýär da. Deňeşdirjek bolan zadym ýani 14-nji maddada ýazýan bolsa yer asty baýlyklar diýilende, yer diýilende toprakda umummilli baýlyk diýilende bütün ýurda degişli bolan ýani şu ülkedäki baýlyklaryň hemmesi suw bolsun, toprak bolsun, yer asty baýlyklar, her türlü madenler tokaýy bar, nämesi barym bolsa halka degişli diýdi bolýar. Ýani şu taýynyň ýurtdaşynyň hazina hokmunda tänem üçin ol şu taýynyň ýurtdaşy desmi taýy taýda doguldy, tawa eneti, näme ýaşapdyr. Indi bu hakykatdan beýleme. Şu 14-nji madda işleýärmi? İşlemene mümkinçiligi bar. Ýani dowam etjek bolýanda maddada hakykatdan bolmaly diýerler ýazdylar. Toprak umumy belli baýlyk bolsa diýmek halkyň diýmek. Ýani halkda toprak ýok ulanmana. Şol saýy döwründäki ýa-da hasangyrak 1880'lerde Türkmen halkynyň elinden toprak alındy. Şondan bäri kärende işläp gelýär öz toprağyny. Ondan toprak halkyňka dälidik, ýani halka gaýdyp gelen noktada halk almady diýerler. Yer asty baýlyklar diýär. Yer astynda näme bar? Uglewadar otwat Türkmenistanda agramly böle bilen. Beýleki madenlerim bar. Da ýöne häzir edil näýleýärden özüň döwlet gurulşy görkezýän käbir nimeler, toparlar ağırlıklı ýagdaýda neutral satýarlar taşyma.
Ne şol halkynky bolanda şonuň nemesi umumy baýlyk ýa-da ýurtdaşlyk diýmek bu ýurtdaşyň şonuň nähili ýagdaýda kime şertnamalaryň nemesi agyrlygy nähili ýagdaýda düzülýär. Aýsy ýurtlar bilen nähili kompaniýalar aýsy böyle halkyň hazynasy bar bolsa şoňa gelýänligi ýa-da aýsy öyle döwlet ýa-da hökümetten döwlet diýip alaýlyň döwlet guruluşlaryna tarpy demediler. Dağıdylýar ýa-da ulanylýar diýelim. Şonuň hemme zady açaçan bolanda şu 14-nji maddaň işlediği bolýar. Açaçan nälerdi bolýar? Döwlet mediasy görkezlen 7 san kanal bar, radiolar bar, metbuata değişli gazet jurnallar bar. Owadan lüstrasaly. Şonda ýazylmaly her bir şertnawa negatywaň emmesi. Näçe göterim halkyň hazynasyna gelýär. Näçe göterim işleýän kompaniýalar emeti ulanýar. Şu hemme zady ýazylmaly. Şondan halkyň hazynasyna näçe gelýär halkyň gelişmesi üçin näçe sowuldy garap çekmejik ýazylyp halka şonuň nemesi ýetmeli. Deýmekçi ýagdaý bolmaýan wagtda bolup geçmeýän wagtda ýa-ni birinji aýdan toprak halkyň elinde däl. Ulanmana emeti ýok. Haky ýok. Yani hukuk beren okşon emel. Hukuk dolanşo etmek standartı. Hukuk dolanşo diýende de hakikaten hukuk amkady düşünmen yani Ösün peren pakmetten gurulmalar otoriter rejim maşgulda. Hukuklu adamlaryň bilen beredilýär. Özlerine göre hukuk ýazdylar, şoňa göre de işläp durýar. Düzgün urnak goýupdyrlar da. Endi bunyň izin dowam etsen ýörep. Endi 14-nji madda näme üçin işläni okýada, işlemäne mümkinçiligi ýok. Bir soram ýüze çykýardy. Ona men açıklamalar nemeden üstünde durup geçer. Hazırlıkçı kardeşlere sözüye geçireyim. Bilerek. Öyle. Muhammed kardeş elgantırıp dur. Sağ ol. Nereden kardeş? Üstüne Muhammed kardeş sizden devam etseniz. Sağ olun sözleriniz için. Şöyle okan yerinde şu devlet resurslarını ya da yurdun tebii resurslarını rejeli ulanmak deyip bir söz geçti da rejeli ulanmak näme demek? Türkmençesi yani rejeli sözü düşünükli aslında yani şu sözün öňünden birazcık açaldysak rejeli sözünü yerlikli ulanmak. Yani bir demetmen gerekli gereksiz yerleri ulanman, rejeli ulanmak. Yani bizde şeyler ýagdaý boldy, emmäňiz ýadyňyza düşendir belki şol tebii gazy owalara, yenelere belli döwür aralyklarynda çekildi. Bu döwür aralyklary haýsy aralyklar 90-njy ýyllarda. Yani belki ýadyňyza düşendir. Şonda bir aslında bir tebii gazyň nemesi ýa-ni owalarda, şäherlerde urukdurulşy nähilekdir. Bir görünmeýän şekilde, goragly bol şekilde ýani şol bir hojalygyň nemesine aşhanasyna, hojalygyň kuhnasyna barýança gaty bir neme dikkatli şekilde eltilmeli. Ýani bu näme etdiler? Açyk görnüşde etdiler. Olam bolýa, olam bir iş diýeli ýani. Ondan daşar näme etdiler? Ýani adamlaryň öýüne hiç şeýle näme gurnamadylar. Ýani şol näçe ulanýanyny ölçeýän bir gural hiç şeýle gurnamadylar. Yani muğtgaz diýen ýalyk da siz pikir edin rejeli diýilende aslında tebii resurslar halkyň özü üçin bolsun ýa-da daşary ýurtlara satylsyn tapaky diýen o. Oň bir hasaby kitaby bolmaly.
Yani bu taýda näýilek bir oýun oýnaldy, halka mowt berildi. Halka mowt berildi, şonda şol bir elektrik togynyň öçen mahalynda da şonu gatykän nemelerde men şaýat boldum. Şonuň nemäni ýakyp, ýanky tebigy gazy ýakyp, şonuň ýaktylygy bilen şondan peýdalanýan derejelere çelip baryldy da o taýda näçe ulanyldy, hiç şeýle hasaby kitaby bolmady. Bu işiň bir nemesi, meselesi, rejeli ýagdaýda diýip konstitusiýada ýazýar ýa-ni. O taýda konstitusiýa hem daşaryk, daşaryk diýen Türkmenistanyň daşyndaky ýanky bir mehanizmlara, guruluşlara görkezme esasında ulanylan bir neme boldy da, bu şu wagtky rejim üçin, şu wagtky sistem üçin bir görkezme esbaby diňe. Yani hakykatyna seretse, oňa hiç şeýle nemesi bolmady. Bolýa halk ulandy, mowt. Oňa da aýdyljak zat bar ýöne häzirlikçe ikinji planda näme boldy? Yani bu gazyň halkyň ulanýan bölegi belki bu gazyň daşyna, yani Türkmenistanyň daşyna çykyp duran böleginiň belki müňde biri. Yani şoňalyk bir ara tapady wada ýer bilen gök geldi ýarana Türkmenler. Onuň hasaby hiç şeýle statistikasy ýok, ýa bir hasaby kitaby ýok. Nirät gidýär, näçeden satylýar, munyň dünýä bazaryndaky narhy näçe, Türkmenistanyň hazynasyna, Türkmenistanyň gaznasyna bu satyşlardan nähilek bir girdeji girýär. Men şeýle bir döwrem emetdim da başymdan geçirdim. Hemme watandaşlarymyz ýaly Türkmenistandaky Newit gaz demesi ministrligi, Newit gaz ministrligi öz işgärlerine aýlyk berip bilmän şoňalyk bir ýagdaýa düşdi diýip şoňalyk bir adam men nemetdim da başymdan geçirdim, eşitdim şonu. Newit gaz ministrligi Türkmenistandaky ýa näçinji ýerde Gurbanoğlu Berdimuhammedow bir döwürde Türkiýe gitdi, ýakyn döwrümizde. Näme etdi? Ýarym ýamalak aýdýan sözler bilen biz diýdi dünýäde 4-nji ýerde diýdi. Tebii resurslar boýunça esasan şol näme gözüňde tutulýar, tebii gaz, Newtem gapdalyna goşuly. Şol hasaplary da biz 4-nji ýerde dünýäde diýdi ýa-ni. Oň emesinde näme boldy? Ýurdun daşyna çykyp aýdýan zady bir zat, ýöne ýurdun içinde hakykatlar bar. Şo taýdaky Newit gaz ministrligi öz işgärlerini aýlyp görülen ýa-da. Bu ikisini nähil düşünmeli biz? Yani şo rejeli ulanmak diýip konstitusiýada aýdylýar ýöne bu taýda nähilek bir hakykat ortaga çykýar. Yani prezidentiň wezipesi nämedir? Asyl wezipesi konstitusiýanyň hereketini, konstitusiýanyň işleýänliginiň kepilidir. Ýurdun prezidenti. Şonuň ýeke-täk wezipesi şol konstitusiýanyň işlemesine kepillik. Yani konstitusiýanyň nemesi, goragçysy, garaguly türkmençelep aýdanda. Konstitusiýanyň goragçysy. Ýöne edýän hereketlerine, bolup duran zatlara seretsek näme? Diňe sahnadan ibaret. Yani o taýdaky men görüşüm boýunça bolup duran nemelerden ýagdaýlara seretsek, mene şuňalyk bir neme çykýar, netije çykýar orta. Indi bu zatlary görüp, bilip, şoňa göz ýumýan bir bölek bar, gatlak bar. Behgüýdi bolan üçin belki. Yani bu zatlary aýna prezident bilýändir. Şolar şu taýlarda, şu wezipelerde oturulmasa şolaryň işi diýip, yani öz jogapkärçiligi, öz boýnundan atýan bir gatlak bardyr. Her kim öz üstüne nemetmeli, aýdylýan zatlardan her kim öz üstüne almaly. Jogapkärçiligi meseleleri ýa-ni bolup duran zatlar men görýänim, eşitýänim şu wagda şelli. Yani hemme watandaşlarymyň, hem ildaşlarymyň görýäni şulardan artyk maslahat dälmi ka diýen. Yani şeýlere jemläň şu wagtykça sag bolun.
Sağ ol Muhammed kardeş. Ötü doğru bellep geçtim. Merdan kardeş size söz verelim. Menen Baştını. ýa-ni düşünjäm ýygyny dowam etjek bolanlar jemgyýet bolajak. Demek. Yani 14. madde ne için işlemene demek yok. Mümkünçülüğü yok. Başta kestim var. Ruh dereden evet. Koloniya. Şimdi ender resmi kaldık yok böyle da. Aslında yani kaldık yazdan demek. Resmi kalın da takmadım. Turkestek çölür ya da var. Türkmenistan'ın prezidentinin hakkında bir bölüm vardır yani. İlekas sözü dikkat edilen kitapta. Şu tadan sonra ne vardır? 71. ve 76. madde kıymetliler yurttaşlar sade yazandır. Bu hücum bir yere toplanan dönüşlerdir. Yani Serdar, bir prezident Türkiye'lere şol adam İçeri İşler Ministrinin öyle belli yer prokuratura, baş prokuratura belli yer. Ondan sonra yani çok dikkat edilen adam. Benim böyle belli yer. Milli Kopyalılığın başlığı ama azam nemenin harbi terkede de ol terkede diye yukarı terkede diye bir odan atlanan avların karad gücün yani adam Baş terkerde. hava gücün Baş. güç ulanıcılar diyorlardan teredin mi? Bu sözü teredin. Güç ulanıcılar diyorlar. Halkın hukukunu koruyucular olmalı da sol. Olan güç ulanıcılar diyorlar yani. Yani Türkmenistan yurttaşına başka da ortaya kullanıyorlar. Yaşayıcı diyorlar. Yurttaş demene yaşayıcı ya da deme kulmani isimlere rahat diyorlar. Yani mesela da güç ulanıcılar diyor. İçeri İşler Ministri Abdülhamid Oğramaz. Orada hemen içeride içeri yani için daha toplulmasın köşede göre yakın daha oturur. Harbi seni nasakı demelerden görünmeyen düşman. Milli hukukluk seni görünmeyen düşmanlardan ya hukuktan hatardan diyorlar ha. Mollalan aytmışlar. Yani hüviyet meseleyi saadetin ya da siyasetle ne var milli hukuktan halkı korumak. Prokuratura Mehmet Mali tanavur neme adama yani yurttaşa neme olanda hukuk bozulması olanda yurttaşın hakları iyilerinde bu tayda neme açık bilmeli resmi taydan dokument çıkmalı ya da ölçüsülük etmeli. Tudum adaletli çözüm vermeli. Yani nembeti söyleyen ki olan gücül oldu diye kullananlar aslında bu koruyucu olmalı. Koruyucu olmalı. Şimdi ben diyecek olanım yani prezident hakkında bir neme vardır, maddeler vardır. Sadece bir maddede 77'de yanlışmasam yan kaçım. Yani hem gücü bir adam tarafından kontrol edilendir. Berde şeyle aday olan da ne diyeyim böyle. Şimdi Serdar yani prezidentlik alalım hazırlıkça. Neden kabul edem yok da seçim yok. Hükümet oldu. Orada hem işler yöneticiydi. Hükümet diye alalım. Sol dünya içeri işlere buyruk verip bilmeli. Dengan bir tane. Onun kalanı bunun neme hukuk olur, prokuratura olur, harbi nemeler. Bunlar devlet kurucular oluyor. Onlara güç neme güç yetmeliler hükümet. Buyruğun verip bilmeliler, bellemeler. Devlet kuruluşları doğru düzgün işleyen yurtlarda sonlarla yağdaydır. Yani kaparada kıpatyandır. Hükümet çevölünmelidir. Kanun çıkarıcı yani parlament ya da meclis Arapçaydan da. Ama hükümet işleri öğretici. Kuram tut adaletli çözümsüz belediye. Yani çevöl
Türkmenistan'da böyle ýa-da ýok. Güýjüň hemmeti bir ýerde jemlenen, ölen şu konstitusiýa diýilen kagazda, resmi kagazda görkezip ýaşaýar. Sizde ene şahzada ýa-da paşa diýip sözler geçmese de şu konstitusiýada ýani monarhiýanyň batylyny görkezýär. Ýani atadan ogla geçýändigini. Bir maşgala taýin diýýärden edare etýändigini Türkmenistanyň şu taýda görkezýär. Elbetde ol bir maşgala edare eden ok Türkmenistanda onuň ýanynda söwdügarlary we ýeneler bar. Ýandaşlary ýa-da şol adamlar taýky rekomendowat eden adamlar bar. Ýani resmi kagazda ýani konstitusiýa görkezýän zatda şu taýda da görkezýär. Ýani Gurban uly strategik meseleleri çözýänmişin halk maslahatyny başçy bolup Serdaram prezident diýip adlandyrylyp özüni ýurdun içine edare edýänmiş. Ýa-ni Ataloglu ýani bir maşgala diýip görkezýär. Şeýler ýa-da 14-nji maddanyň işleme hiç mümkinçiligi ýokdur. Güç bir ýere toplananda şeýler ýa-da näme üçin beýle bolýar diýilende halkyň ýani hökümet kardeşler etmişde halkyň şeýlere düşünýän öyle ya düşünýän öyle we ýurdun guruluşunda eli bolmalydyr. Konstitusiýany halkyň tähkikine ýazdyrmalydyr. Şonda işleýändir ýani çeberilmelidir. Berde şöyle örneme üretýärler mahallalar uçuşlarında halk ayağa almıyor diyor. Yani bütün halkın ayağa almağı ya da akıllanmağı gerek yok. Belli bir kısım yani 5%, 3% halkın ağramından yani 10% olsun. Beyinlerinde yükleşme olursa iyi onun için de yükleşme oluyor. Nahil adayda oluyor. Onun ne var? Vakti ortada. Şöyle demlerini kontrol etmede. Sağ olun. Sağ olun Merdan kardeş. Hürmet kardeş başlığına. Ya şu Merdan kardeş bir yerik belli nemet geçti barmak geçti. Güç diýdi da ana şol şoňalyk bir neme düşünje emedilen da halk şoňalyk bir düşünje oturdular halkyň aňynda näile bir düşünje güç yani güç kim elinde bolsa şol söz eýesi diýen ýaly bir nemes bar da şoň yani aslında bularyň konstitusiýanyň içinde de ondan soň ýa-da sözleriň arasında da näşe nemäni ýadynda da salsak hemmemiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow birinji näme gelende prezidentlik wezepesine meniň hemme ähli aladam halkym üçin bolar diýip bir söz aýtdy da o sözüň elbetde bir ýerligi ýok näme manysynda hani hakykatdan hem ähli alada halky boljak adamyň şuun kugun halkynyň nähil ýerlerde näme günler görüp göreni we ondan daşary ýankyýaly onuň içine näçe düýbüne insek ýyny bilýär da ana halkyň esasy aktiw gatlagy, iş öndürji gatlagy, nesil öndürji gatlagy ýurdun daşynda. Başgalarynyň hyzmatynda. Yani bu zatlary görmeýän bir neme döwlet guruluşy ýa-da bir wezipe ýeleýän adamlar hem öz ýerinde şu zatlary görüp aslında utanmaly ýagdaýda bu zatlary görmezlikden gelýän bolsa onda o taýda diýmek ki ýanky mesele ortaga çykýar. Güç meselesi. Yani men güýjüm ýetýär, men islämim edýän diýär. Ýöne ony açykdan açyk aýtmana gaýrat çatýarmy, gaýrat çatanok. O taýda ýa başgaça oňdan sözler bilen aýdylýar. Oňam halky ýa umydyn üzüpdir şuun kugun döwletden. Hani her kim öz gününiň derdinde da. Men nähilek bir eklenç edibiler, nähilek bir gazanç edibiler. Men maşgala etmeli. Men çağalarymı okutmaly. Yani
halk şoň bilen prezidentin näme diýänini hiç bir demesem ýok, agramam ýok da. Ýani şoň ýalyk bir guruluşyň nemesinde içinde yani güýç meselesi hem şo taýda taýýara gelen bir neme bolýar da. Taýýaryň üstüne gelen bir ykma serdar bolýar. Oturtma serdar bolýar, tapady ýok. Yani bu zatlary akyl edip bilmejek derejedäki adamlaryň o taýyp gelişi bir neme däl, bir saýha bilen ýa-da bir nesibesi çatyp diýär türkmenlerine. Nesibesi çatyp o taýyp gelen däl. Hemme zat planly, programmaly, ýörüýte şo taýyp getirilen adam. Yani şo taýdaky öz jogapkärçiligi bolan bir wezipelerem görmezlikden gelýän ýa-da görmezlikden gelen o hakykatdan hem görüp bilen o. Yani onu görüp biljek derejeden pes bir nemesi bar da. Düşünje guruluşy ýa-da bilim derejesi näme diýsem hemmesem bir ýerine oturýar. Yani şo zatlary görüp bilmejek derejedäki bir kör düşünjesiz adamlary oturtýarlar. Yani o taýda ýa başga bir neme bar da. Hani güýç meselesi. Şo güýç meselesinde men öz çekmek isledim. Yani asıl güýç nerede? Asıl güýç halkda. Şo taýdaky şol minister wezipesinde bolsun ýa prokuror bolsun, häkimi bolsun, polisiýasy bolsun ýa mehemeti bolsun. Bu adamlar aslında kimler? Halkyň arasyndan alynan adamlar saýlanyp seçilip. Öyle. Şonu başga ýerden getiren oklar ýani önsür bir da. Başga ýerden getiren oklar halkyň arasyndan saçyp alýarlar. Diýmek ki, yani esasy mesele ýene de netije halkda da. Halk neme diýär? Esasy meseleni halkyň arasyndan seçip, yani ol öz yani kılıç öz gynyny kesmez diýip bir söz bar. Şoň ýaly ýene türkmeni neme diýerler? Ýok etdirýärler. Şol ýaly bir sistema bar, yani güýç meselesi hem şol biziň garşymyzda bir neme ýok. Ýani ol aýdyp tant edip ýa at bilen oýnap, it bilen oýnap duran bir prezident ýok. Ol bir oturtmadyr, tykma serdardyr. On has aňyrsynda bir deme bar da. Ulu bir sistema bar. Ol konstitusiýada şo sistemanyň elinde wezipede oturan adamlar hem şo sistemanyň hyzmatkarlary. Yani onu netijäniň ýa şuňky halkymyzyň şuňky ýagdaýynyň kyn ýagdaýynyň çykalgasy ýene de halkyň öz elinde. Güýçi halk öz eline almaly. Asliýetinde de güýç halkynky, güýç halkdan ýana ýa-da güýç halkyň nemesinde bolan ýagdaýynda kontrolunda. Onda döwür başgaça bolýar diýip aýdýan şeýle jemläýin şu wagtykça sag bolun. Sağ ol, Sommet kardeş. Merdan kardeş. Üstüne. Wagtymyza zeretken uzak bolmak önemli. Indi men jemlejek bolýanda, ýa-ni 14 näme diýip ýazarykany, ýerasty ýa toprak ýa-ni ýer hemmeti ýurtdaşy degişildik geçýär ança öwrümde. Şonuň işlemesi üçin näme etdik dep bu sözlerde durdum men ýene bir başga söz getirjek. Türkmenistan üçin täreňiň koloniýasy diýip. Diýmek halk himaýasy etmeli, fikirini ýöretmeli, Rus imperiýasyna garşy. Ana şu mesele halkyny inandyryp geldiler Rus imperiýasy, ýani Russiýa güýçli, ýara öýle, ýara beýle, ýara ana beýt. Gör ýa-da Russiýa dünýäde çöp barýar, Ukraina batyp aljak boldy, ýa-da Ukrainadan taýyp ýokdur. Saadetden peýleşdi. Degen mallarymyz giden Türkmenlerimiz. Türkmenlerinde Türkistandan giden.
ve nane erkeği Jorge Lacoste indi Savaş Moskva'da geçti. Moskva'da gelip başladı neler. Berde Rusya'nın o eceylendi. Da yadaylar. Ne için ayıp geldiler? Yani eğittiğini, güçlüdüğünü, aşağı elmeye eliyet yani. Ya, o dünya halkı için aydılar. Ne oldu? İçeride böyle ben devlete hizmet ettiğin diyen muhameller, prokuratura olsun, polis olsun, en sollara bahsetmek için yani anka çıkmasın diye bir tahram sollara emediler. Nereden dedi olur yerli yaşayıcılar yani yurttaş olmasın diyorlar. Da olur. Ne ton yuku 40 yıl Hatay'a hizmet ediyor, 40 yıl için diye kendi Hatay'a hizmet ediyor diye öz Türk'üme hizmet edecek bir ton beyninde ne fırtına eller diye beyninde uykusu oluyor da öz halkına hizmet ediyor. İşte son için ama hemeller hem içeri işleri, beylerki, harbilerim hem e, haklık ya hain derler oğlum işte. Gökhan'la tabanlarını hizmet edecek yigitlerim vardır, kayıtlarım vardır. Onun için şoların beynisine basketmek için esası şolara aydılıyor. Bu sebeptir. Yani isyan etmeyen, fikirlerini yitmesinen deyip bir Türkmençe neme sorun psikolojisi bakımda. Görüyorsunuz dünyada yitmekte, Rusya'da ecikmekte, Türkmen'in erkinliği açıklamana vakti yakıyla paraya, efendim çıkaymalı. Ne için de Rusya'nın büyüklüğüne kuvvet etmeli, ne için de öyle ayağımızda. Ne için şu 14. maddanın işleri yadaya getirmeli. Bizene Rus imperiyantı Gurnak'tan Türkmenistan'da Adrem Kurtli komanda bilen işlep durun. Bir gününe karşı kurban olan del onyandak durdular. Del onlar Rusya imperiyasının düzgünlüğü yıktığını yıkılanın olur ödüğünden dağıtıdır. Kaçıp ne mi? 5 tane su atar dağılanı içeride. Nira gidecek kime göre olur elinden şeylerini oğru cümbü. Onlar bu topraklarda kalmadı. Ya kurban olayım. Ya onun dostlarları, ya onu getiren adamlar ameliyat. Onlara yer yok. Evet, aylık alıp bunlara hizmet ettirenler. Şöyle ve halkına karşı gidip görenler. Biri mecbur olayandır, biri isteyendir. Biri aldanır ediyendir. İçinde her türlü adam, her türlü düşünceli adamlar var. Onun için e, dünyayı yaptığı bizi Rus imperiyatına karşı beylimizde fikirlerimizi üretmeli. Atalarımız yenilenen olsa nevereleri ya da kuşakları çoğu yenilgini dikkatlen vasarmalı. Tarihi günler üstümüzden geçip dur. Öyle kardeşler. Erkim gözüm dört açtığında yara. Yani aday. İştayda kendini uzaklaştırmaya şeyler yapmışım. Öyle da o. Sağ olun Merdan kardeş. Şurada cemlesek mi? Kan o dostmani vatandaşlara da neme olsun. Düşünüp olur yani. Menem şurada öz kırmaytıp geçir. Şu yani şu 14. madde Konstitusyanın 14. maddesinde yer ve topraktan yer ve yer astı baylıklar halkınkidir diýdi. Halka değişlidir bilip yazılanma esası. Eger şol doğru işlen bolanma bugünkü ünha Türkmen beýdip başga ýurtlardan bir çörek pulan gözlemeli däl. Başga ýurtlarda ölüler galyp cesetleri başga bir ýurtlarda ýat ýurtlarda galyp durdy. Bu da näme şu konstitusiýanyň hiç bir maddasyny Türkmen vatandaşlarynyň bilmeýändigini, öz hakyny, hukugyny talap edip bilmeýändigi ne görkezýär şu. Näme üçin diýsem, şol öz ýurdumda bir giden boş yerler ýatyrkan, näme üçin şu toprak halkynky däl, näme üçin yer asty baýlyklar halkynky däl
Yani Hürmet kardeş aytıp geçti de näçinji ýyllarda 99-njy ýyllarda türkmen owalaryna tiri gaz bilen üpjün etmeli diýilen neme karar çykyp şonun şol owalara tiri gaz bilen geçirdiler şonu. Ýöne näme üçin şu owalarda häzir gaz ujypsyz bir ejid görnüşde ýa-da turgalary ýaryp ýyrtyp owalarda kışda soğuk turgalardan gaz akyp ýatan ýerlerini mediada da görkezdirler, halkam aýtyp dur da ýöne. Ine şu zatlary halkymyzyň watandaşlaryň hiç biriniň öz hakyny hukugyny bilmeýändiginiň edil şu netijesi bolupdyr şu 14-nji madda. Ýöne muny näçe uzakdy oturmaly, ýene de şu ýerde şol halkymyza ýene ýüzlenmek isleýän men şu konstitusiýanyň her bir maddasyny okap şonu tanış bolmaklaryny ýene bir gedek ýatlatyp geçmek isleýän şu ýerden. Biz ýene de bu konstitusiýanyň maddalary bilen tanışdyrmamyzy ýene dowam eder watandaşlar. Şunu oňa jemlälimmi başga pikirlerini goşuklamak ýok bolsa? Tamam. Ben bir beş kelime söyleyeyim. Şeyle ýagdaý. Bu konstitusiýany okadylar döwlet guruluşunda doldugyny işleýän ýani hukuky, evrensel hukuk ýa-da Fransa, Germaniýada ýa İngiltere, ýa Amerika ýani rol ýurtlaryň konstitusiýalary bilen deňeşdirdiler. Ondan Türkmenistan konstitusiýasy ýani Ahmet Bey'in bir diňe formalist bolup geçýändigini nämetmende deňeşdirmeli. Ondan 14-nji madda ýalmadalar işlemek üçin halkymyz şu konstitusiýanyň ýazylmagynda eli bolmaly. Başgalary ýetim etip bermeli däldir. Ýurdun içindäki düzeljekmisin, bana aýyrjaklaryny başga ýere getirecek, onuň ýalmyşlyklary içinden oturmasynda düzgünli ýurdun içindäki halk düzgün özmeli etmelidir. Ýetim bir etmeli däldir. Böyle ýa-da oranda belleri akta oturun. Sağ olun. Buraya. Şu üç nesil bilimsiz kaldı da ana. 3 nesil şol konstitusiýany bilmeýändiginiň, hakyny hukugyny talap edip bilmeýändiginiň, ýene de şol konstitusiýanyň hak adalatyň, kanunyň işlemeýändiginiň netijesinde şuň kogunana. Şu halky nesilleri, ýaş nesilleri bilimsiz goýup buna şunki şuňaly erwet bir ýagdaýa getirdi da. Şoň üçin ýene de şu ýerden biz dowam ederiz. Kardeşler özlerinin okumaklaryny, şu ýerde Saparanyň sesli kitaplaryny Halkyň Sesi Türkmenistan kanalynda ýygyderli berip dur, şonuň okumaklaryny ýatlatyp geçeli kardeşler. Usta bolmaly. Bolýar. Berjek gepleşiklerimizde görüşýänçäk usta bol. O diýilesen